Türkmenistan'ın harbi güýjüni we taýýarlygyny mahabatlandyrmak, harby biliminiň we harby düşünjesiniň asla ýoklugyna garamazdan, islenli harby meselede özüni ýeketäk bilermen hökmüne alyp barmak diktator Berdimuhammedowyň günleri peşesine öwrildi. Soňky gezek diktator hamany harby uçoryň bilermeni hökmüne halkyň öňüne çykyş etdi. Görüpçilik häsiýeti we çağalykda başa barmadyk arzu niýetleri diktatora hemme işte we hemme hünärde ýyly nökte ýeketäk adam diýdirmek islegi bilen bir hatarda dörli ugurdaky hakyky bilermenleri we döwletiň dörli puwdak ýol başçylaryny awraýdan düşürýär. Uruş dawasyz oturan parahat watanymyzda diktator halkara jemgyýetçiliginiň pikirine garşylyklaýyn hereket etmek niýeti bilen dörli keşitdäki propaganda terroryny gün saýyn güýçlendirýär. Ýurtda ak renkden özü ulugary sürmek gadagyn edilen fursatynyň ýygy süre diktator gara maşin minip ýyl öňüne çykýar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, ýagny OBSE-de Türkmenistanyň rus dilli raýatlary barada berilen bir näçe soraňlardan soň Neytral Türkmenistan gaziýeti Urs adly awtorlaryň makalary bilen petir bedelen ýaly edildi. Bu hareketler diňe bir zady Türkmenistanyň halkyň garşysyna dynusyz alınıp barylýan informasiýon uruşyň ýeňsesine awtor we koordinator bolup Berdimuhammedowyň hut özüniň durarlygyny görkezýär. Diktator niýeti we gara maksady garaşsyz habar beriş çeşmelerine Türkmenistan barada berilýän türli terzdäki maglumatlary we makalary hileýärlik bilen ýalany çykarmakdan ibaret. Ey Ilahi Emine Adan yolu atlanan